Awgust aýynda Orsetden deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiýew Ýewropanyň Adam hukuklary boýunça suwdynyň kararyna garşy tutsaklıkda saklanýar. Bu barada Garaşsyz neşir Türkmen News Adam hukuklary boýunça memorial merkezine salgylanyp habar berýär. Dini sebeplere görä Türkmenistanda ýygyrlanan türkmen bozgun Aşyrbay Bekiýew Moskwadan Aşgabatda 30 awgustda deportasiýa edilipdi. Bekiýew Orsetde bolan wagtynda Orset'in häkimetleriniň deportasiýa baradaky kararyna garşy çykmak üçin 8 ýyllap görüşipdi. Adam hukuklaryny goraýjylar onuň deportasiýa edilmeginden soň nirededigini anyklap bilmän ykbalyna aladalanma bildiripdiler. Aşyrbaýyň garyndaşlaryna tutsakhana egine eşik we iýme telitmäge ruhsat berildi. Ilki başda olara deportasiýa edilenden soň onuň 2 hepdeden boşadyljakdygyny aýtdylar, emma bu wada ýerine ýetirilmedi diýip Türkmen News Adam hukuklaryny goraýjy guramanyň bilermeni Vitaliy Ponomaryowa salgylanyp 9 oktýabrda habar berdi. Aşyrbay Bekiýew 2009 ýylda Türkmenistany terk edipdi. Şondan soň maşgalasy, aýaly we 5 sagat bilen Sankt-Peterburgda ýaşapdy. Türkmenistanyň häkimetleri birnäçe ýyl bäri Aşyrbay Bekiýewiň we onuň dogany Täçmirat Bekiýewiň ekstradisiýa edilmegini islediler. Ýurdun häkimetleri olary milli we dini ýigrenji öjekdirmekde aýypladylar. Adam hukuklaryny goraýjylar bu aýplamalaryň esassyzdygyny we başgaça pikir edýän migrantlaryň ýygyrlanandygyny aýtdylar. Memorial guramasynyň ozalky maglumatlaryna görä Bekiýewleriň Orsetde ýygyrlanmagy 2016 ýylda başlanypdy. Mundan öň 2015 ýylyň 2 dekabrynda Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Daşow welaýaty boýunça Derňew bölümi 2 dogana garşy jinaýat işini açypdy. Olara garşy 3 ýyl azatlykdan mahrum edilmek jazasyny göz öňünde tutýan Jinaýat kodeksiniň 177-nji maddasynyň 1-nji bölümi, ýagny sosial, milli ýa-da dini ýigrenji öjükdirmek boýunça aýyplamalar öňe sürilipdi. Emma 2017 ýylda Ýewropanyň Adam hukuklary boýunça sudy Bekiýewiň Türkmenistana ekstradisiýa edilmegini toktatdy. Adam hukuklary boýunça Ýewropanyň sudy Orset'in häkimetlerine Türkmenistanyň raýaty Aşyrbay Bekiýew babatynda sud düzgünleriniň 39-njy kadasynyň ulandylandygy barada habar berdi. Bu ekstradisiýa işiniň toktatylmagyna getirýär. 2017 ýylyň maý aýynda Orset Aşyrbay Bekiýewi boşatdy we onuň Türkmenistana uğradylmagyny ýatirdi. Emma Türkmen Helsinki fondunyň habar berýäçi Bekiýewiň pasportynyň möhleti gutaran soň bu onuň emigrasiýa kanunlaryny bozmakda aýyplanmagy üçin esas töretdi. Bekiýew 2023 ýylyň baharynda tutsak edildi we oňa Orsetde 5 ýyllap girmegi gadagan edýän karar çykaryldy. Bekiýewiň bu karardan şikayet etmegine garamazdan ol deportasiýa edip boldy. Türkmen News neşri Bekiýewleriň Orsetde bolan döwründe islam bilen gyzyklanandygyny ýöne töweregindäki çeşmeleriň aýdyşýaly olaryň garaýşlarynda aşy dinçi pikirleriň bolmandygyny belleýär. Olar dini medreselere gatnapdyr we dini däplerini ýerine getiripdir. Şeýle-de bolsa 2015 ýylda Türkmenistanyň häkimetleri Bekiýewleri Orsetde barýan türkmen studentlerini ekstremizme itermekde aýyplap jinaýat işini açdy. Onlar bilen ara gatnaşyk saklan birnäçe türkmen Siriýa köweşmäge gitdi. Emma olaryň bu karary we çörek pişirilýän kärhanada işleýän doganlar bilen arasyndaky gatnaşyk subut edilmedi. Rus häkimetleriniň doganlara garşy hiç hili ardasy bolmady diýilip Türkmen News neşriniň habarynda aýdylýar. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň talaby boýunça daşary ýurtlardaky türkmenleriň öz watanyna deportasiýa edilmegi bilen bagly wakalar köpeldi. Türkmen raýatlarynyň käbiri Türkmenistana alınıp barılan soň tutsakhanada da anyklandy. Beýlekileri direksiz gitdi.